Salam mekrumanda oğullar. Bugün 2024 yılın en sonku günü, en sonku minutları. Käbir yerlerde dünya türkmenlerinin vekilleri eýýäm, täze ýyla gadam batdylar. Men ilki bilen söz berşim ýaly. Birinji gutlawy biziň Ilham Çeşmämiz, edermen, gahrman, kärdeşimiz, görüşüjimiz, halkara bayrağın eýesi, garaşsyz jurnalist Halyp Ahmet. Häzirki döwürde jurnalistliň şeýlede görüşüjiliň hakykat baýragyny göterýän öň başçysy Sultan Açylowa birinji gutlaw. Sultan aýda hemişe bolşy ýaly gutlady. Bir näçe gün mundan obar. Ýöne biz adata görä täze ýylyň edil osogada garaşyp turan wagty gutlamaga adat edildi. Şoň üçin Sultan aýda şu gün jogap bermek isleýän Sultan aýda ýurduň içinde ýeközi görüşýär. Şu haramzadalara garşy. Sultan aýda bilen bile ýeňine berip bir Azatlyk radiosyna da hakykaty bütün dünýä jaratmak üçin hem rejimiň Azatlyk radiosynyň içindäki buýruklary, ýal-ýaglary, ýallaklary, gollawçylary, jansızlary bilen görüşdik. Sultana da rejimiň özü bilen gözlemel görüşdik. Şu fursatdan peýdalanyp Sultan Açylowa ussadymyzy, Halyp Ahmedy biziň görüşümüziň baýdagyny edermen, gahrman Sultan aýdamyny ýetip gelen 2025-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. 2025-nji ýylyň Sultan aýdan video çykyşyna eden ähli dilegleriniň Sultanyna beýleki dilegleriniň kabul bolan ýyly bolmaly. Bütün türkmenliň begençli, boýsaçly, boýsaçakly, erkin halkyň häkimetindäki hakykatyň dawaralanan Türkmenistan Halk Respublikasyna boýsaçakly gakdaşyp başlan ýyly boldy. Sultan aýda söz berşim ýaly täze ýylyň gutlaýan birinji gutlaw seň üçin, birinji video seň üçin ömrüň uzak bolsun. Köp sag bol, Allah kuwat bersin. Görünen görünmeýän belalardan Allah janyň özü seni gorap taklasın. Gutlawlaryň üçin köp sag bol. Ýene de soýsaçakly, hoş günlerde görüşmek nesip etsin Sultan aýda. Täze ýylyňyz gutly bolsun.